Agam. Salam aleýkum. Waý, gowy nädeme. Agam. Mokry salfetka bar, alaý agamjan. Ýekejejigi galdy. Ýok, ýok, tamam. Ulananam bar agam, ulan, ulan. Gerekkä diýýän. Agamjan, alaý gerek bolar agam. Neme, size. Gaýrat et. Bir birjejigi galdy, men birje, birje şuny alsaň bar-a, öýe gaýdýan. Maşynymda bar salfetkam. Öýümde bar. Ofisimde bar. Gerekkä, jigim. Gerekkä salfetka, düşündiňmi? Agamjan, men çaga saklaýan, agamjan, bir gaýrat et. Men Bizem mal saklamzok, walla. Bizem mal, bizem çaga saklaýas. Gerekkä diýen salfetka. Gerek bolar. Ala.